Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalyny tamaşaçylary, ine bilýäňiz, biz size 3 tane habar diýermiz. 3 habaryň birim nämetdi? Awada din jarmak bilen magnaşly habardy. Inni şabara başlamadan önce şunu belläsim gelýär. Bilýän biziň tamaşaçylarymyň maňa diýjeklerdi. Maňa birinji nowatda halkaryn sorular bilen magnaşly habar berýärsiňiz. Ýa-ni belli geçmeli halkara usuratny olar magnaşly aýratyn jikmejiklerden habar berýärdik. Ýöne şu ýerde şunun belli geçmekde peýda bar. Ýagny ýadyňyzda düşýärmese biz Ata Watan habarlar getmişikleriniň öňkü sanynyň birini nämähliň alyp barmagyny biz edipdik. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy 15-nji maýda Istanbul Türkmenmaşy Istanbul boýunça ýürütip usuratlaryny amalaşdyrýar. Indi Russiýanyň Türkmenistanyň elçihalygynyň Telegram hasabyna da şu gün bir habar paýlaşyldy. Ol habarda 16-njy maýda görünýär. Atna şu ýerde gysga şöýle düşündirelim. Türkiýeden uçuryny akşam gize uçýar. Ýani Türkiýeden 15-nji maýda uçýar. Saat tapaty we gize olarlar üçin Türkmenistanyň ýylyň uçuryny 16-njy maýda uçýar. Ne şu ýerde şunu belli geçeli. Ýene bir rady belläsim gelýär. Olam kädetini bir de soraýarlar. Siz mysal üçin uçuratlaryny goýduňuz. Mysal üçin şeýle bir kommentarlar batdy. 1-nji maýda uçuratlaryny goýduňuz, şo bolmy? Biz şu adaçely ýurt uçuratlaryny magnaşly goýan ähli uçuratlaryny hemmesini amana asyrly. Ýöne biz şol videolar gaýtyrap aýtmagy üçin, ýani ine buna 5 gün soň bolýar diýip video goýup, 5 gün soň da düýün bolýar, şun boldy video goýup, ýani video sanyny köpetmedigi üçin onu aýtyp geçemiz ok. Ýöne şunu arkaýyn beýlep bilen Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň ýurt uçuratlaryny bilen magnaşly goýan ähli uçuratlary amana asyrly. Eğerde amana asyrylmadyk bolsa, biz bunu hökmen suratda aýratylykda ýetirendiz. Ýalňyş meselem bir tane, iki tanykda wagt ütkedi. Onu biz hökmen aýtýas. Eğer biz meselem üçin birine suratdan amana asyryldy diýip ýürüt aýtmadyk bolsak, demek amana asyryldy. Yani o zaman biz ýan kaçmaýarak, ýöne gaýtylap oturmajak bolup şunu aýdamyzak. Bulam näme üçin aýtýan şeýle soraýar, siz goýduňuz da olam bolmuşa. Ine hawa bolly. Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy habarlaşýar, ene şuradan habarlandyk. Netip bolsa wagtyny ine Dubai diýdik, Frankfurt diýdik, şo bilen magnaşly, adat reýtli bilen magnaşly, ýa-da gelecekde beýleki ýurtlar açylsak, olar bilen magnaşly habarlarym biz aýratyn video edip goýarys. Şeýle hem Moskwa magnaşlym ýene aýratyn video edip goýarys. Ýöne şu wagtda habarymyz şimdi bas aýtýan, belleýän awada dinjanmak bilen magnaşly. Bu näme eýsem? Indi bilýäňiz, ine çäklendirilen döwürde awada da dinjanmak bilen magnaşly migrasiýa ulanynyň ýürüt ruhsatnama gerek. Şol ruhsatnamany hökmen suratda migrasiýa baryp dälle, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa ulugy saýtynda şeýle ruhsat ödürleýär. Ýagny online şekilde şol ruhsatnama üçin resmiýetler tapşyryp bilýäňiz. Eýtem üçin näme etmeli? İlk bilen Türkmenistanyň migrasiýa ulunyň migration.gov.tm saýtyna girýäňiz. Şo ýerde online hyzmatlar diýip bölüm bar. Şoňa girýäňiz. Indi online hyzmatlar bölümine girýäňizde ene aşagyny awada din sany sorugyna gitmek çäklendirilen döwür üçin elektron ruhsatnama resmileşdirmek diýip bir bölüm bar. Ene şo ýerek içine girýäňiz. Ende şo ýerek girýäňizde sizin şahsy oto girmek diye. Indi şahsy oto girmek üçin näme etmeli? Indi eğer şahsy oto giremezseniz sizin bir şeýle hataňyz bar bolsa, onu ulanjadyňyz telefon belleğinizi aýdyp girip bilýäňiz. Ýok, onu girmedik bolsaňyz, onda da şu ýerde şahsy oto öğretmek diýip bölüm bar. Şu bölüme girýäňiz. Indi şu ýerde ulanjadyny taýlaýaňyz. Mesela üçin biz diýäs ki döwran, indi şu ýerde telefon belleğiniz bar. Telefon belleğinizde indi şu ýerde telefonu alýas. Nomerimizi şu ýere belleğimizi girýäs. Häzir şu ýere SMS gelmeli. Ine berde barla koduny girilýär ki ZGEH. Ine agzap bolmak diýen düýmesine basdyk. Ine şu ýerde diýär ki düzünler bilen tanış diýär ilki diýär. Şu düzünler bilen tanışma nädir? Ine şu ýerde saýt tarapyndan şahsy maglumatlary işlen täýärlenmän üçin şertnama bar. Ine şu şertnamany okaýaňyz ilki men öňe okalym üçin hem de wagt köp gitmedi üçin şu ýerde tanışdym diýip düýmesine basýar. Ýöne men pikirimçe ilk tanışyň. Aslında bir hukukçu hükümlü diýen paýsy da bir şunlara şertnama düzünler diýse, şu ýerde köp zatlar bardyr. Aslında şu ýerde hükmen diňe bir bärdäk üçin aýdanmak, ummananda da durmuşda da tanışmak şu ýerde köp şertler, köp zatlar şu ýerde ýazylýanlar. Eğer şu ýerde tanışdym düýmesini okumany eğer bassaňyz,
Onu erteki men habarym ýokdy diýen ýaly bir nemeňiz ýok. Sen tanışdym diýeniz, okudum diýeniz. Şoň üçin men pikirimçe ilk okan. Men okumadım bu gedek, näme üçin wagt ýitirmäň dedim, täze okudum. Indi şu ýerdäkini, şu ýerek 286 sekundyň içinde girmeli. Indi şu ýerdäki gelen kody girýän şu ýerek, tasdiklanmak düýmesine basýan, indi girdi. Indi. Bunu migrasiýada näme şart otomaty bar. Bunu aslında şeyler jikmişlik düşündürýär, täze şartları ilkinci edecek görýänler üçin has düşünükli olsun. Täze aslında bu barada biz aslında saytymyza habar koyduk, düýün gize koyduk. Indi bärde näme çykýar? Hoş geldiňiz döwran tema diýe. Awada milli täze sorun din salmaň tertibi diýe. Awada da din saljak bolsa näme etmeli? Awada milli täze sorun ýerleşen dinç alış sağalış merkezine değişli ministerlikler, hudoklayını dolunduş edarlar tarafından din saljaklar üçin ýollama hat berilýär. İlki onda näme? Migrasiýa ýutmadan öňce ilki şu ýollama hatyny, ýani TÖKä diýilen hat almaly. Şu ýollama hatyny alandan sonra migrasiýanyň ýankyty şahs otagy açýaňyz, elektron ruhsatnama näýle resmileşdirilýär. Onu diýen kaçmydak şahs otagy açdyk. Şahs otagy açandan sonra şahs maglumatlary düýmesine basyp, şahs maglumatlary, şahsiýetiňi tasdikleýän resmnamalaryň soralýan nusxalaryny ýüklemeli. Sonra şahs maglumatlaryny doldurandan sonra awada din saljaky ruhsatnamasy resmileşdirmek düýmesine basyp, din saljaky mehmanhanasynyň adyny we din saljaky kenäňiz barda maglumatyny doldurmaly. Maglumatlar girilenden sonra migrasiýa gullugy tarapyndan teljerilýär. Teljerme tamamlandan sonra şahs otagy we görkezlen telefon belge SMS bilen habar berilýär. Indi eýtem aýsy resmnamalary gerek. 1. Password nusxasy, 2. Ýollama hatynyň göçürmesi, 3. Sancım güwennamasynyň göçürmesi. Indi şu 3 sanak resmnama bilen siz bärde online ruhsatnamany, elektron ruhsatnamany almak üçin mümkinçilik bersiňiz. Indi şu ýerde şahsy maglumaty girmek bir bölüm bar. Indi bärde näme soralýar? Familiýasy, ady, atasynyň ady, doğulan senesi, milleti, doğulan etrafi. Aslında bundan sonraki prosesler dowam etdi. Indika bastığınız, indi bärde häzirlikçe awada gitmek meýilleşdirmälimiz üçin migrasiýa gullugynyň saytynyň gereksiz ýere meşhur etmänlik indikini dowam etmedim ýöne aslında ansat şu ýere girip migrasiýa gullugynyň saytyna girip şu ýerden siz online ruhsatnama alyp 15-nji maýdan 1-nji sentýabr şeýle döwürde awada da din salmak isleýänmiňiz, şu işler etbersiňiz. Ýene gysgaça gaýtarsak näme gerek? İlkinji ýollamany alýaňyz, soňra şahs otagy açýaňyz, soňra şahs otagydan gerekli maglumatlar girýäňiz we men online ruhsatnama talap etýän, isleýän dipde şu online talap arzaňyzy berýäňiz. Indi size SMS gelýär, şahs otagyňyzda da size şu barada habarlar gelýär, şu bilen migrasiýa gullugyna gitmeden hemme zadyňyzy aňsatlyk bilen etip bilersiňiz. Aslında bu gowy hyzmat. Indi başda da aýtdym ýöne her näse gaýtarap aýtsanda kädesine sorýar da toralýar. Ýene diýen karak diýjekleri. Bize halkara uçar gatnawlar barda habar berdik diýjekleri. Şu habarymyzda 3 sanaklat batdy, sonra bir awada bilen manaşykly. Indi şu habarymyz awadadaky din salmak bilen manaşykly. Ne dip bolsa İngilizce wagtda anyk maglumat alamazdan sonra halkara uçratmalarda habar bereriz. Mask rejimine manaşykly täzelikler bolsa ona bereriz. Bu beýle habarlara bereriz. Ýakyn uçratmalarda manaşykly habarlary meselen size ýetip durarys. Ýene bir zat, indi köp sorulýan sorulardan biri halkara ukula manaşykly. Aslında siz bilýäňiz, biziň saytymyzda şu barada köp maglumatlar ýetirýäris. Haýsy ýurdun, haýsy universiteti Türkmenistan Bilim Ministri tarapyndan diplom tasdiklanýan ýokary okuw mektebi o barada maglumatlar size ýetirip durýar. Aýratyn Atawatan TV YouTube kanalymyzda video şeklinde ýetirip durýar. Şu bilen maňa sorularym gelýär. Ýene sorularyňyz barsa şu videoň aşagyna kommentariýaryňy ýazsaňyz, nähip bolsa Ingilizce wagtda daşy ýurtda bilim almak isleýänler üçin hem ýürüýte soru-jogap görnüşinde de bir video habary Ingilizce wagtda ýetirmekde niyet edinýäs, hep ona bize ýetirer. Şunun bilen online mümkinçiligiň bilen manaşykly gysgaça videomy tamamlaýas. Kanalymyza agza bolup durun, kanalymyza nähibeden biz başardığımızdan bize gerek bolajak maglumatlary biz anyklap bilemizden sonra size ýetirmek üçin elimizden geleni etýäs. Hoş, sag bolun.